Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Bugünkü temamyz Kırgızstanda okayan owan sany türkmen studentleriň bilim tagarlalary. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň söhbetdeşleri, myhmanlary Kırgızstanda Manas Üniversitetinde 1-nji kursda okayan owan sany türkmen student Ediz Nevit. Ediz, gepleşigimize hoş geldin. Hoş gördük. Böyle köp balar kasnatýas. Şeýlede ýene bir söhbetdeşimiz Kırgızstanda Manas Üniversitetinde 4-nji kursa geçen owan sany türkmen student Muhammed Karkın. Muhammed, senem hoş geldin gepleşigimize. Hoş bulduk. Sağ bolun. Bizler bilen gepleşip durýanymyz üçin. Ýene bir söhbetdeşimiz Mahmut Iqbal Garkanyar. Mahmut Kırgızstana täze okuw geçjek türkmen ýaşyrtlerinden biri. Mahmut, senem hoş geldin söhbetdeşigimize. Hoş bulduk. Sağ bolun. Köp minnetdar sizlerden. Taýdanymyz üçin. Onu sözü Kırgızstanda okap gören owan sany türkmen studentlere berýär. Meniň adym Muhammed. Bu dünya türkmenleri üçin biz türkmen halky bolup hususan Uganstanda türkmen halklary bilim taýdan gaty ýyga alan bir halk bolup tanylýar. Oşoň üçin hem bizler böre gelip bu oğlanlaryň bärdine tatak bilen gurulmaşyp aňyrda okuwuň nähili ýagşy we dünya sisteminde okutulýanlygyny bulara düşündirýär. O şöýdükde biz dünya türkmenlerini hususan Uganstan türkmenlerini bilimini östürmek isleýär. Ediz, daşary urta okumak nähili zat? Bir daşary urta okumaklyň bir artykmaş tarapy barmy? Näme üçin daşary urta okumaly? Şu arada näme aýdyp bilerdiň? Köp tejribe gazanýar. Ondan soň aňarda dostlaryň kam bolýar. Baharakan zatlary görýärsiň medeni taýdan, ondan soň kultur tarapdan bilen başga ülkeleriň hem kultury bilen tanyş bolýan adamlary, insanlary bilen tanyş bolýan. Daşary urta okumaklyk näme nitkedir owan sanak türkmenliň durmuşynda? Dünya türkmenleri bilen bizler özlerine irtibatda bolmamyzy saglaýar. Mesela biz aňyrda Kırgızstanda okuyas. Oşo ýanda başga da türkmenler Çin'den var, Türkmenistan'dan, başga ülkelerden de türkmenler de var. Başga hususan bizler türkmenler bolup, şu anda Çin türkmenleri bilen, Türkmenistanly türkmenler bilen, başga ülkelerde ýaşaýan türkmenler bilen tanyşyp, hemişe bir irtibatda bolmany isleýär we gelecekde de hemmemiz dünya türkmenleri bolup, bir-birimiziň halymyzdan habar alyp, bir-birimiz bilen kömekleşip duras diýip muny umyt etýär. Men ezis okuw bolmasa hiç bir zadym bolmaýar. Hemme zat bilim bilen, bilim bolmasa ne bir başga ýerden hak hukugyny alyp bilýärsiň, ne bir zat etýärsiň da. Hazır dünyada hemme zatdan öňünde bilim bolmasa hiç bir ýere adam gidip bilmeýär. Bilim bolmasa 2 ýyl duran agaçy aly bolýardy adam. Bilim bilen diňe öňe gidilýär. Şoň üçin onda siz Ediz Kırgızstanda okayan owan sany türkmen studentler bolup şu ýa-da bilim bilen baglanşykly şeýle tagarlalaryňyz bar türkmenliň arasynda şeýlemi? Owa. Bilim tagarlalary diýýärdiňizde bilimsiz hiç tat bolanok diýdiň. Olar ýaly bolsa Ediz halk näler ýa sever siziň edýän işleňizi? Bu edýän işlerimiz kafirleri gaty degen ýerler, guwanýarlar. Kafirler bolsa biziň näme şu bar islam isteýimizde bular garşylyk we pozitif jogaplary berýärler da. Ondan soň kafirleriň mesela ykdysat taýdan durumlar düşüp bolandan soň o ýere iyi berip okumaga ýetmeýärdi. Biz hökümet tarapdan bize hiç bir himayet zat eden oklar. Özümüz öz masrafyny ödemiz berip türkmenler bolup taşary bilim aldyk. Okuyaňyz, ha? Owa. Öz hasaňyz okuyaňyz. Owa, öz hasaňyz okas. Onuň üçin bärde köp kişilerin ykdysady ýetiren ok. Onuň üçin bize negatif jogap berýärler kafirler bolsa, sady ýaşap bolanda pozitif jogap berip, oğlanlaryny bizim bilen iyi goşuk berip iyi berýärler. Şu an siz bilim arada öz türkmenliğiniň arasynda alyp barýan tagarlalaryňyzda nähili üstünlikli tepkitler ýetdiňiz? Hazır 2012-2013 ýyllary aňarda bizim okap üniversitetimizde bir kişi ýa-da 2 kişi bardy okap. Hazır biz aňara gidip türkmenlerden aňara gidip biz gördük. Ondan soň bäri gelip berdi komlary oba aýdyp zadyp. Buların da ýaklaşyk Kırgızstanda 30 tane türkmen olan okap. Böyle nesip bolsa 40-50 ýakyn türkmen olanlar aňara okumaga gitjek bolup görler. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Bugünkü temamyz owan sany türkmen studentleriň bilim tagarlalary. Söhbetdeşimiz Kırgızstanda Manas Üniversitetinde 1-nji kursda okayan Ediz Nevit, şeýlede 4-nji kursa geçen Muhammed Karkyn we inni geljek okuw ýylyna Kırgızstana gidip ýokary okumak isleýän geljekki türkmen student Mahmut Iqbal Garkanyar daglar. Inni Muhammed onda söz nowatyny Mahmut Iqbal Garkanyara bereli. Näme üçin Kırgızstan
Kırgızstana okumaga gitjek bolýar. Şu siziň alyp barýan taýarlalaryňyzyň bir hasıly diýen ýaly Mahmud Iqbalyň Kırgızstana okumaga gitmäge taýýarlanmagy. Gün geçirýän işleriňiziň bir netijesi miwesi diýen ýaly. Gel onda Mahmud Iqbal Garkynýardan soraly. Näme üçin Kırgızstana okumaga gitjek bolýar? Başga ýurtlarla Kırgızstan. Şuň bir aýratyn sebäbi barmy? Men Iqbal bolýan, mene Aziz Nawit we Muhammadullah Garkyn geldi, maňa teşwik etdiler ki sen şeýle gitsen, bilen okuýar. Mana men oturgutin dedi Muhammadullah aýtdy. Durumlardan ýaxşy, oňat näme diýerler dedi. Aziz gitsen şeýle bak okuýsan dedi, okugyň bilegiň bir ýaxşy bar dedi. Men gideýin näme diýip diýipler jogap berdim. Mahmud Iqbal, sen haýsy urdan okasam diýen Kırgızstanda? Ben gidip başlaýardy, näme nämesinde okymana düşünýän. Iqtisad boýunça okuyjak bolýan, ha? Awa. Ýa-ni gurundaşlygyň arasynda şeýle bir söz geçdi-de, ykdysady ýagdaýy, ykdysady mümkinçiligi bolmaýanlar we şolar biziň tagallarymyza, çağırışlarymyza pozitiv, oňoýly jogaplar bilen okdydyňyz. Eýsem tagalların okutmaga ýagdaýy bolmaýan o insanlarky türkmenler üçin näme edip bolar, näme edilmeli pikiriňiz? Bu arada men jogap bermek istiyorum Muhammed Garkyn. Muň üçin biz öz baýlarymyz bar, muny teşwik etmeli. Bizler de çekinýäs, mesela ykdysady taýdan öýlemizde batygyn oýanda geçinýäs. Mesela eger bizler beklýäs, iki kişi mesela bizler näme bolup bilsek, aňyrda alyp gidip bilsek, ykdysady taýdan kömek edip bilsek diýip, ykdysady taýdan elden gelen kömekleri etjek diýip olara da düşündirýär. Ama biziň elden geljek ykdysady taýdan edibiljek kömegimiz onça kän däl. Şoň üçin hem türkmenlerimizde tüccarlar bar, sowdagerler bar. Bular bilen oturuşyp haýsy bir ykdysady taýdan bular bir öýleri kömek etseler, mesela bärde gidip bilmän oturun oglanlar bar, ykdysady taýdan ýaxşy bolman. Şoň üçin hem aty börde maýus bolup kalýarlar da. Biz istek birler de maýus bolýar. Mesela biz gitýäs, näme üçin bular gidenýär diýip. Ha, Muhammed şol türkmen baýlar bilen siz görüşýäňizmi? Siz şolardan gidip aýş edýäňizmi? Okuyan we okumak isleýän o insanly türkmen oglanylara kömek edilsin diýip tagalla edýän barmy? Kim tagalla edýän? Olar bilen köpüsi bilen näzir görüşüp bilen ýok, birisi bilen görüşdük. Alda öz elden geljek kömegini aýtdy. Oşoň üçin hem bärde gidip bilmän ýerine oglanlara aýtdyk. Bizler hem mana şu ýanak bir baýymyz bar. Şol size näme biljek ýyllyk mesela aýdy grawzy pul, biljek pulny aýtdyk. Onuň üstüne eger köp bolsa öýleňizden çykarmasyňyz gerek diýip ýene onu aýtdyk. Olar da häzir inetatat bilen maslahatlaşýar. Mesela $100 bir baýymyz bermek için boldy bir adama, bir oglana ýa-da gidip okumak üçin. Oň üstü mesela ýol harjy bar, gidip geliş. Ne söhbetdeşler, söhbetimize galan ýerimizden dowam edelim. Inne şu wagt silleri dinleýän, inne şu dünýä türkmenleri menem kömek etjek, menem şu owansanaty türkmen ýaşlardan birini ýa-da bir näçesini okutjak diýseler, kime ýüz tutmaly? Şu arada da bir maglumat düşünürüş berýärsiňiz. Bu arada bolsa biziň internet saýtymyz bar, Facebook bolsun ýa-da telefon arkaly ýa-da mail arkaly. Men Facebook adresim Eziznavi, nomerim bolsa 0996 705 30 48 01. Bizler bilen telefon arkaly bağlanşyp ilmi näme kömek edýärse bize kömek etjek bolsalar, onlara biz ilmiden gelen kömegi ederiz. Köpetdeşimizi jemlesek, Kırgızstanda okuyan owansanly türkmen studentleriň geljek bilen bağlanşykly nähili planlary bar? Eziz we Muhammed sizde. Men Muhammed öňü bilen öz ülkesine, öz kowmuna ýaşy bir adamlar bolup ýetişmegi we öz ülkesini ösdürmäni, öz kowmlary, mesela Uganistan türkmenleri, Çin türkmenleri bolup Türkmenistan türkmenleri we başga ülkelerde ýaşaýan türkmenleri gelecekde de öňleri bir-birleşik gurup öňe gitmek isleýän maksatlar bar diýen. Maksatlar bar. Eziz, inşallah gelecekde biz okuw bitirenden soň nesip bolsa öz türkmenlerimizi öňe gidirmek üçin elimizden näme gelse etmek için hemmemiz agzir bolup, öz türkmenlerimiz bolup, başga milletleri ýaly bizler hem olardan ýokary çykmagy guwetlenýär. İnşallah onu hem ýetirip umytda. Hormatly radio dinleýijiler, Mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine bugün Owansany türkmen studentleriň bilim taýýarlarlar diýen tema boýunça Kırgızstanda ýokary bilim alyp beren Owansany türkmen studentlerden Eziz Nawit we Muhammed Garkyn şeýlede Kırgızstana okumaga gitjek bolup beren Mahmud Iqbal Garkynýar daglary bilen bugün söhbetdeşik geçirdik. Siz bu söhbetdeşimizi dinlediňiz. Söhbetdeşler Eziz, Muhammed we Mahmud Iqbal Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp Azatlyk radiosynyň üstü bilen dünýä türkmenlerine beren maglumatlaryňyz, gurrunlygyňyz üçin köp sag bolun. Size sag bolun, bize wagt berip biziň isteklerimizi dinleýäňiz üçin sizlere hem Allah rahmat etsin. Minnetdar sag bolun. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.